Hawa. Ýene bir sorag şi. Bir syry adamlar bar diýipdir. Haja gitýär diýipdir-de. Haja gitýän adamlar bar. Haja gidip gelýärler, öwrüp gelende ýene şol öňki göripçiligi bilen, zyna bilen, fähşa bilen, bir zat bilen. Görseň şu haja gidip gelýärler, soňam beter bolýarlar bar diýipdir-de. Ohm şol adamlaň hakynda, şol adamlaň hakynda ulamalaň aýtýan gürrüňi şi, şol adamlaň hajynyň kabul bolmadygynyň alamaty diýip. Namaz okyp düzelip ugramasaň, haja gelip düzelmeseň şol ybadatyň kabul bolmadygy musulmanda boldy. Günbe-gün saňa parh gelmese, şol ybadatyň kabul bolmadygy Hudaý saklasyn diýýär. Onsoň şu taýdan ol adamlar iki Mekgä gidipdirler. Bilýäňmi muşkil nirde? Şolar şu dakbar lepbeýk diýipdirler-de, şol lepbeýgi düşünenaklar. Lebbeýk Allahumma lebbeýk, lebbeýke la şerike leke lebbeýk, innel hamde wen ni'mete leke vel mulk la şerike lek, lebbeýk Allahumma lebbeýk diýýär-ä. Lebbeýk näme diýdi bilýäňmi? Men näme diýseň teýýar ýa Allah. Lebbeýk Allahumma. Ýa Rabbi Allah sen näme diýseň men teýýardyryn diýip gaýtýar-da. Oşol aýdan kelimesine düşünmäni Görseň Malahy mundan barýanda, hajyň möwsüminde görseň sakgal goýýar. Emma soňram gaýtmagy bolanda, görseň Malahy aşgalaryny goýup gaýtýar. Gaty bir ullakan günäkär. Hany lepbeýkiň hany seň? Ýogsa lepbeýk diýip aýtdym. Şu wagt düşünmäpdirin, şu wagt düşün aga. Lepbeýkiň manasy şu. La ilaha illallahu Muhammedur Resulullahny düşünmedi. Namaz düşünip okymady, Kuran düşünmekden alada etmedi. Onsoň biz bir akylly musulman bolýas musulman dogan. Bir akylly musulman bolýar. Şu üç zada düşünmeseň bar ahym bir akyl jaýynda däl, duýgy jaýynda däl musulman doganlar. Şoň aladasyna bolmaly inşallah taala. Onuň bu adamlaň bu form bolup beren ýagdaýy-da gaty erbet ýagdaý gardaş. Hawa, walla erbet ýagdaý bulaň hajylarynyň kabul bolmadygynyň alamaty.